bizmenler moňa diýe, "Ey, sen biznesin ýatyr. Bollet şu maşynyň daşyndan aýlanmagy goý şu zadaňa şu gakaryň aýyr. Bize satmana maşyn berdi ýa, ýöne gynantakda maşyn garaşar men çepelimden gelýär maşyn ýatamak, men şunu ýeňmesem bolanok diýe gynantakda da ýeňip bilmeýär şol ýetýärdi. Türkmenistana Audi avtomobillerine bolan garaýyş. Sen eşitmediň? Audi döwüldi, Audi'ň tekeri ýarylypdyr, Audi awariýa bolupdyr ýa-da stuk beripdir. Eşitmeýäňem bilemek bu golaýda eşitersiň mekan. Milyonda bir gaty az ýagdaýda bolaýmasa, şeýle bir avtomobil aňsat eýetini ýoluna goýanok. Hemmäňe salam. Hormatly avtomobil söýüjüleri, biziň sahypalaramyzda ýyly giderli görýänler we bizi gollaýanlar sizlere köp minnetdarlyk bildirýän. Ýene de bir gezek like basmagyňyzy we podpisasiýa etmeňizi haýyş edýän. Audi avtomobilleriniň şu derejä ýetmegine näme sebäp boldy? Gelin avtomobil taryhyna serederiň. 1868-nji ýyl Germaniýa garyp demirçi maşgarasynda August Horst dünýä iner. Häzirki Audi'niň gurujusy. August Horst garyp maşgarada ýaşaýanyň sebäpli ýaňy bir 13 ýaşynda kakasynyň ýanyna demir işleri bilen kömekleşmek üçin okuwdan çykmary bolýar. Ziýany ýok, August Horst hiç ýerlerde mundan jalyp etmeýär we öňe okumana bolan höwesini bitirmeýär. Özüniň demirçi ustalary bilen işleýän we gazananja puly bilen 20 ýaşyna baranda kolleje okuwy ýerýär. 22 ýaşynda okuwdan gaýdyp gelýärkä, bir tarrlap iş ýap duran zadyň daşynda üýşen milleti görýär. Millet näme üçin üýşdik diýip milletten soraýar. Näme bu ýerde diýe millet jogap berýär, gudrat bar diýip. Atsyz ýörýän maşyn bar diýip. Muňa üçin hem gyzykly ýa demir ustasy ömrü boýunça demir üçin gyzyklanýan adam, demir söýgüsi dören adam. We serediýa maşynyň ýanyna bar ýa ilkinji atsyz araba ýasalan olam Karl Benz'in avtomobili. Karl Benz häzirki Mercedes'in gurujusydyr. Şoň ilkinji avtomobilleriniň sergisini görýär. We maşynyň daşyna aýlanýar. Näme ýasapdyrlar, näme bolupdyrlar? Adamlar üçin gudrat ýöne bulaglan üçin gudrat däli. Hakbutta şo zada garaşýan ýaly, şu zat bir gün çykar diýip garaşýan ýalakdy. Seredýä adamlar näde işýär diýip seretse, bu näme diýe, oňa seredýärde näme kemçilikler bardyny gözleýär we defterine belli edip prosta gaýdýar şo ýerden. We Karl Benz'e hatura diýär. Seniň çykaran avtomobiliň şu ýerine şu problemasy bar, şu ýerine şu problemasy bar. Hat eline gowuşmaz, Karl Benz hatta seredýär, 22 ýaşy çagadyksan gelen hat, ýaş oglanyň gelen hat. Karl Benz muny goýar. Hakykatdan hem Karl Benz'in döreden avtomobilindäki kemçilikleri ýazan. We bu näme diýe okuýardy? Bir çaga nädip men döreden avtomobilimdäki kemçilikleri bilýär. Entek men onu düzeltip bilemek, bu maňa düzeltişli ýollaryny görkezýär diýär. We bu çagany, ýani August Horst'y öz ýanyna çagyrýar we muňa gurrunda şyk bolýar. August Horst'un demire bolan ilhamyna haýran galýar we derrew onu işalýar. İşe çagyrýar, kimde glavny injener edip belleýär. Şeýlelik bilen Karl Benz'in elinde işläp başlaýar. Halipa diýärdi Karl Benz'e, hatda kaka diýärdi. Şeýle gowurady Karl Benz'e sebäbi bir zat öwretdi oňa. Özüniň içindäki bar bolan zady daşyna çykarmany görkezdi. Şeýlelik bilen ýöne gynansak da özüniň ýaşlyk karakteri häsiýeti sebäpli Karl Benz bilen ýankyň arasynda uly dawa turýar. Näme üçin? Başlygy diňlänok. Näme ýagdaýda? Sen maşynyň şunýaly, sen şuda şu ýerini şeýlet, maşynyň korobkasyny planda edeli, maşynyň tigirlerini planda edeli. Karl Benz moňa diýär, sen edýän hereketden näme dogry däl ýöne häzirlikçe bolanok, sen bar edýän diňe men biznesimi batyrmak, başga hiç adam bolmaýar diýär. Ýöne bul onu diňlemeýär we öz pikirleri dogry hasap edýär. Şeýlelik bilen ikisiniň arasynda dawa turýar. Ýani kaka diýip beren Karl Benz bilen birazajyk söwüşip, söwünç sözler aýdyp, menin tek, senin tek maňa mätäç sorsyň diýen sözler bilen söwünüp işden çykyp gaýdýar. 1899-njy ýylda özüniň ideýasy avtomobiller çykarmak baradaky benzin maşynyny gurnajak bolýan zadymy gurnatmady. Men şo zady özüm avtomobil çykarjak diýen ideýasy bilen biznesmenlerden pul ýygnaýar we Horst Inco ady bilen avtomobil önümçülüğini atýar. Bari ýok onu ýetanjak işgäri bilen täze avtomobil dizaýnerini häzirki sedan avtomobillerine birazajyk wagtdaşyrak avtomobil çykýar. Şol avtomobiller motor korobka öňde ýerleşdirilen ýyzdan çekiş güýji bilen işleýär. Benim dilimizde ýyzdan çekiş güýji bilen gurnalan hemde şo wagtdaçany hiç avtomobiller starter we açarda otlanmaýar. Diňe ruşnoy rычaklary bilen otlanýardy. Şol avtomobil ilkinji gezek diňe starteryň üstü bilen açarda 50 otlap bolýan avtomobil dizaýny gurýar.
Muň bilen bilet täze avtomobil önümçiliğini düýp göter, ütgödýär we özüniň girdejisini 4 esse güýçlendirýär. Örän uly ötüşler gazanýar. Ýaş August Horst millionerleriniň hataryna goşulyp başlaýar. Ýöne gynansak da töwerege seredenne Mercedesiň maşinlaryny görýär. We şo Mercedesiň maşinlaryny her gezek görenne özüniň ýaşlyk ýigrençine ýeňilýär. Ne gözel sungatny, ne gözel ýokary derejelere galyp barýan, ne gözel biznesini ösdürip barýan ýigrenç näme gerek? Men şoňa düşünemem. Bunda bu ýerde näme bolýar? Ýarış maşinlaryna bolan höwe tartyp başlaýar. Näme üçin höwe tartýan? Höwe tartmak ýeketäk maksady Mercedes-Benz ýeňmeli we ýerine oturtmaly ýan maksat bilen. Ýarış maşinlary öndürip başlaýar. Ýarış maşin çykarýar, ýarışa gatnaşar, özi sürýär we ýene ýeňilýär. Ýarış maşin çykarýar, başga ýerine sürdürýär. Ýene Mercedes-Benz'den birinji, ikinji ýer Serrano deňelýär, ýöne Serrano ýeňmeýär Mercedes-Benz. Ýyllar boýunça şoňa hüjüm edýär. Näme bolýar iň soňunda ýankyja gurnan biznesi ýatyp başlaýar. Näme üçin ýatýar? Sebäbi satuw üçin degişli bolan avtomobilleri öndürmeýär, barynçyny diňe gonuşan avtomobillaryna berýär. Onun aksionerler şeýle diýär, ýa-ni biznes ideýalary bar berdi we mun bir näçe adamlardan pul aldy biznesmenlerden. Biznesmenler muňa diýär, sen biznesiň ýatyr, bollet şu maşynyň daşyndan aýlanmagy goý şu dadyňa şu gakaryň aýyr, bize satmana maşin berdi ýa, ýöne gynansak da maşin garaşar men çepelimden gelýär maşin ýatamak, men şunu ýeňmesem bolanok diýär, gynansak da ýeňip bilmeýär şol ýetýärdi. Şeýlelik bilen ýaş gakarjyň August Horst özüniň gurnan biznesinden maýa goýan aksionerler tarapyndan işden boşadylýar. Öz biznesini alyp ötürýär we işden boşaýar. Muň durmuşynda efesli wagt depressiýa başlaýar. Iýbiçanok wagtlawatyna köçelerde ýatyp durýan derejä gelip pulu var ýöne, öýüne baraty gelenok. Giýje ýatyp bilenok. Giýje düşdümmi bir lampaň aşagyna geçýär, eline de listini ruçgatyn alýar. Men näme hereketimde, haýsy hereketimde, haýsy ögrümde, nähil hereketim bilen şol maşinlerden galym men näme üçin birinji ýer alamak diýip şol listçip dur. Näme de ýalňyşdym kam diýip pikirlenýär we özüniň familiýasyny ýitirdi. Familiýasyny ýitiren o familiýasy durdy, öz familiýasyny indi täzeden bir kampaniýa açyp bilmeýär. Sebäbi tagyn bir kampaniýa bar. Horus Inco ady bilen geçen gelek açan kampaniýa we öz işden boşdurdy, kampaniýa maşin öndürmäne dowam edýär. Indi ýene de öz ady bilen kampaniýa açyp gelýär, öz ady ýok. Günlerde bir gün mektebiň gatdan Amerikalarda parkda oturýarka çağalaryň audio diýip söz ýatypjan sesini eşitýär. Sözlerini eşitýär, goýuny eşitýär, bu çağalaryň ýanyna barýar. Çağalaryň ýanyna barýar, audioda, audiro diýen söz eşitýär, ýanyna barýar we sorýar. Audiro terjimesi näme diýip. Olam aýdýar, dinlemek manysy dinleýiji diýen ýany manyny berýär. Asliyetini German diline horsa dinleýiji diýen manyny berýän eken. Bulam şondan ilham alýar. Latin sözü bolan audiro diýen sözü dinlemek, öz adam dinlemek manysy bolan soň alýar we audi ady bilen täze kampaniýa açmak uğruna çykýar. Şeýlelik bilen öňkü goýberen ýalňyşlyklaryny dolu derejede özüni sağlaýar, özüni täzen özüne işleýär we ýene de şä ýurdun baýlaryndan pul ýygnaýar, ýene de özüniň audi kampaniýasyny açýar. Audi kampaniýasy bir näçe ýyllap üstünlükler gazanýar. Audi 22 modeli bilen şeýle bir ötüşlere ýetýär bolýan. Hakykatdan hem söwda satywda Mercedesden öňe geçip başlaýar. Inni ýene de ýaşlyk gahar diýerler. 1911-nji ýylda inni men Mercedesden köp taraplaryn gowdyp ýene de avtomobil gonuş ýarışlaryna başlaýar. Öz biznesini ýene de öňköňkilik, ýene de däldirýär, ýene hassa bolýar. Şok maşin çykarýar, ýeňilýär, maşin çykarýar, ýeňilýär. Iň soňunda dolu derejede däldirýär we öz razyligi bilen işden çykýar. Razyligi bilen işden çykýar, çykmadyk däl, prosto kelli ýetýär. Wagt gelýär 1930-njy ýyla gelýär, mirwoy kriz başlaýar. Maşin öndürüji kompaniýalar ola maşin satmaýan, motorym satyp bilenoklar normal. Şeýlelik bilen maşin öndürüji kompaniýalar birigmeli biz ýoksa batýans diýen karara gelýärler. Şeýlelik bilen 4 san kompaniýa birigýär. DVK motor öndüren kompaniýa, Wonderwork ardan maşinlar çykarýan kompaniýa, Horus Inco Elki August Horus'un ilkinji öndüren kampaniýasy, bulam lüks klass, premium klass maşinlar çykarýan, gymmat maşinlar öndüren kampaniýa, hem de Audi'nin soňky gurnan kampaniýasy, Horus'un soňky gurnan Audi kampaniýasy, Audi Sport diýen sportiw maşinlar öndüren kampaniýa bolup dördüsi birige. Şeýlelik bilen 4 san kampaniýa birige krizisden çykmak maksady bilen
4 san kampanya 4 san kalso biriktirýär we häzirki awdyň zynagy döndürdilýär. 4 san kampanya birigär we şeýle maslahat edýärler. August Horsy çagyralym. Şoň esasynda şu kampaniýalar döredi we näkile gaharjan we erwed adamam bolsa, ýüreginde kine besýän adamam bolsa ideýalar gowy diýip. We August Horsy haýyş edýärler. Biz täze birigen biznesa çagyrýarlar. Ve şu yerde näme bolýar? August Horsy birde sowgat edýärler. Sen biz bilen işleş, gaýrat et, sen ideýalan gerek diýip. Sowgat edýän atlar näme? August Horsyň iň soňky täze gurnan dizayn maşyny. Öz gurnan maşyny ödüne sowgat edýär. Görgüligiň soňra maşynam galanago min mene. Öz gurnan maşyny ödüne sowgat edýär görýäňiz. Bolu taryh inne başlaýar. Nädip Audi, Mercedes'i, Audi, diňe Mercedes'i de BMW töwerine bar ýa-da ringde awtomobil bar bolsa, hemmetin oturýan birinji ýere getýär we näme taktikalar ularny awtomobiller näme ýetgeşmeli, awtomobil taryhyna näme täzelikler getirdi. August Horsy näme boldy? Bu zatlar biletiňiz gelýän bolsa, like basmagy, podpis etmegi hemde kommentariýada dowam ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Öz dostlaryňyzla paýlaşyňlar, repost ediň. Begnazarov Kars sahypasynyň indiki videolaryna görüşýänçek.